2 Awgustda Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäherinde onlarça adam internetiň tiýdliginiň pesligine nägililik bildirip, Türkmen Telekom elektrik aragatnaşyk kompaniýasynyň yerli edarasynyň öňünde protest geçirdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden maglumat berdi. Adyndan 80 töwereg adam häkimiýetleriň internetiň tiýdliginiň ýokurlandyryljakdygy baradaky wagdalarynyň puja çykandygyny aýdyp, kärhanadan internetiň tiýdliginiň ýokurlandyrylmagyny ýa-da onuň nyrhynyň öňküsi ýaly arzanladylmagyny talap etdi. Adamlar kärhananyň bölüm maşgyny 6 megabit sekund tiýdlikdäki internet wagdalarynyň diňe internetiň bahalaryny ýokurlandyrmak üçin oýlanyp tapylan oýundan başga zat däldigini aýtdylar. Olar 6 megabit sekund tiýdlikdäki internet nyrhnamalaryny ýene 2 megabit sekund tiýdlikdäki öňkü internet nyrhnamasyna geçirip bermegi talap etdiler. Olar 280 manat ederek öňküsi ýaly 180 manat törejökdüklerini aýtdylar. Dip waka şaýat bolan türkmenbaşyly ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Habarçy protest çäresiniň görnüşinden guramaçylarynyň bolman onuň öz-özünden döräne meňdeýändigini, protestçileriň öýlerine çekilen internet hyzmatlarynyň tölegini geçirmek üçin kärhana baran müşterilerdigini aýtdy. İnternet ulgamyny berk çäklendirmekde tanqid edilen türkmen häkimiýetleri 1 martdan başlap internet tiýdliginiň ýokurlandyrylýandygyny, şol bir wagtda onuň nyrhlarynyň arzanladylýandygyny wada berdiler. Türkmen Telekom'un 21 fevralda çap eden bildirişine göre martyň başyna çenli ilanta hödürleyen internetin iň ýokary tiýdligi 2 megabit sekunda deň bolan ýurtda ulanjylara 4 megabit we 6 megabit bolan internet nyrhnamalary hödürlenip başlandy we olaryň bahalary degişlikde 230 we 280 manat diýilip kesitlendi. Adamlar 6 megabit sekund bolan internet nyrhnamasynyň diňe artykmaç çykdyjydygyny, internetiň tiýdliginiň 2 megabit sekund bolan döwründen de peselendigini, artykmaç çykdyjydan halas bolmak isleýändiklerini aýtdylar diýip wakanyň şaýady gurrun berdi. Şeýle-de protestçiler belet film hyzmatyndan peýdalanmajakdyklaryny, bu hyzmat üçin tutulýan aýlyk 30 manatlyk mejburi tölegi tölemejekdiklerini hem aýtdylar. Türkmen Telekom'un resmi web saytynda belet film hyzmatyny birikdiren raýatlara 8 megabit sekunda çenli tiýdlikde 5000-den gowrak kino görmek mümkinçiliginiň hödürlenýändigi ma'lum edilýär. Ýöne protestçiler munyň hem artykmaç çykdyjydygyny, sebäbi bu hyzmatdan peýdalanyp kino görüp bolmaýandygyny aýdýarlar. Telekom'un jogapkar işgäri açyk gıýgyryp protest bildiren adamlaryň gazaplarynyň gorkup belet film hyzmaty üçin mejburi töleginiň mundan welek alınmajakdygyny aýtdy. Şeýle-de olaryň internet nyrhnamalaryny 280 manatlyk tarifden 180 manatlyga geçirip berdi. Şeýdip 80-den gowrak adam tarifini ýütgetmek we belent film hyzmaty üçin mejburi tölegi tölemezligi gazandy. Dip wakanyň şaýady gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatyna görä mundan ozal kärhananyň resmileri raýatlaryň internet nyrhnamasyny üýtgetmek baradaky haýyşlaryny we şikaýetlerini kanagatlandyrman gelýärdiler. Türkmen Telekom'un nyrhnamalar boýunça berk düzgünü bar. Egerde tarifini üýtgeden raýat gaýtadan öňkü tarifine geçmek islese, onda muňa ruhsat berilmeýär diýip habarçymyz aýtdy. Kärhananyň resmileri raýatlaryň internetiň tiýdligini ýokurlandyrmak baradaky talaplarını munyň aşgabatdan çözülýändigini, etrap resmileriniň elinden gelýän zadyň ýokdugyny aýdyp, olardan öýlerine gitmegi soradylar. Azatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada Türkmen Telekom'un Türkmenbaşydaky edarasynyň kommentari alyp bilmedi.